Salam vatandaşlar. Menin adım Gurban ağa. Men şu gün YouTube teretsem Halkın Sesi kanalının 508. takypatına çıkış eden vatandaşıma yüzlenýän. Men bir günlükde Halkın Sesi kanalyna çıkış etdim. Ol çıkışta birin daşary ýurtda okuyan student gynlanmadyň, oglanlanmadyň, ýygyna eni atasynyň hiç ýylyk habar tutmaýanlygyny, şolaň gürlemän oturanlygy hakda gepleşip geçirdim. Bu çağalar inkubatordan çıkan ýaly şolar ýaly gepleşip geçirdim. Bu cinayetçi topar şu çağalardan hiç ýyly habar almaýanlygyny, ýollaryň ýapyklygy barady. Halkymyzyň şolar ýaly kötenýänligi hakda gepleşip geçirdim. Şu vatandaşym şu meniň gepleşigimi dinläp, şu gün birinji gerek men şol Gurban agaň gepleşigini dinläp, men durup bilmedim, menemini gürlejek diýip şu gün çıkış edipdir. Vatandaşym, şeýle bir şu gün begenýän, şu begencime de şu wagt saňa ýüzlenip çıkış edýän. Berekella, ömrüň uzak, janyň sag bolsun. Bir hemme vatandaşlar bolup, kärdeşler bolup, şolar ýaly çıkış edip, siziň ýaly vatandaşymyzy şeý dip täsir edýänligimi düşünürüp, adamlarymyzyň, vatandaşlarymyzyň daşymyzda köpenýänligine şeýle bir begenýän. Berekella, çıkışyňyza köperdiň. Beýleki oýanmaýan vatandaşlarymyzdan oýanyň. Biz täze Türkmenistan gurmanlary vatandaşlar. Biz köpenmeliriz. Bu cinayetçi topar wagty dorly. Bu hakykata göz yummaly däldir. Hakykat bardyr. Ýalany, tökmeti, bu adam satýanlary, bu halkymyzyň üstünden genosid edýänlere biz ýol bermelidirler. Vatandaşım, beýleki vatandaşlar, çıkışlarınızı köperdiň, çıkış edin. Berekella, birinji gedek çıkış edipdiň, edil öň çıkış edýän ýaly. Mene beýle dälim, kamendam ýatyp bilemokdy, meni bir gedek gaýtalaýan, gürläbem bilemokdym. Sen birinji gedek gaty gok çıkış etdiň. Sag bol vatandaş, begencimiň çägi ýokdur. Hana öňünde zajgalka Победа diýär oruslar. Türkmençede yeňiş bolýar. Biz hökmany ýagdaýda yeňeriz. Täze Türkmenistany gurarys. Cinayetçi toparlarym öz barmal ýerlerine bararlar. Sag bolun vatandaşlar.